Sonra hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyny nasip giňerimli bayramçylyk dawralaryna gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Gruziýanyň premier ministri Irakli Kobakhidze bilen görüşdi. Döwlet başçylary dostlukly ýurdun premier ministrini mehrimi bereklep, halkara paragatçylyk we anaşmak ile halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyny nasip geçirilýän halkara foruma gatnaşmak baradaky çakylygy kabul edip ýurdumyza gelenlik üçin minnetdarlyk bildirdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz bir forum işine premier minister Irakli Kobakhidze'nin gatnaşmagynyň, onuň ýurdumyzyň bitaraplyk syýasatyny gollaýanynyň, pragatçylyk we özara düşünmegi berkitmäge aýratyn ähmiýet berýänliginiň görkezçisi bolup durýanyny aýtdy. Dostlukly ýurdun premier ministri bildirilen mehmansewerlik we halkara foruma gatnaşmagy çakylyk üçin hoşallyk bildirip, bir forumyň Türkmen topragyna geçirilmeginiň Türkmenistanyň sert we dünýä derejesinde paragatçylyk we durnukly düşüp oturandyrmagy agrarlydygynyň subutnamasyny aýtdy. We pursatdan peýdaranyp, hormatly prezidentimizi halkara bitaraplyk güni hemde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyny nasip etdi tüýsürekden utlady. Hormatly prezidentimiz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, halkara paragatçylyk we anaşmak ýylyna Birleşen Milletler Romasynyň döredilmeginiň 80 ýyllygynyň şeýlekem ýurdumyz üçin möhüm tenäniň Birleşen Milletler Romasy tarapyndan ýurdumyzyň hemişelik bitaraplyk hukuk derejesiniň ikrar edilmeginiň 30 ýyllygynyň bellenýänligine ünsçekdi. Şeýlekem döwlet başçylarymyz paýtagtymyzda geçiriljek halkara forumyň häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözüklerini işläp taýýarlamak babatda pikir alşmak, hyzmatdaşlyk puturandyrmak we netijeli strategik çemeleşmeleri öňe sürmek üçin giň mümkinçilikler döretjekdigine anan bildirdi. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz we Gruziýanyň premier ministri berek-berege iň gowardyklaryny beýan edip, döwletara gatnaşyklarynyň iki ýurdun halklarynyň bähwidini mundan beýlekde üstünlikli ösürjekdigine anan bildirdiler.